Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşimde şu günkü protestin netijeleri boyunça görüşesim gelýär. Şu gün biz Türkiýede protest geçirdik. Diňe Türkiýede däl, hemme başga döwletlerde de. Ine men şu gün Fransada şu protestimi başlan. Şu protestimi geçirdim. Götüreyim tebi. Men Fransada geçirdim. Ine Türkiýedäki protestda men eşitişime göre, bizim informasyamyza göre adamlar geldi, polisler gördü. Ýani eşikli polisler var, beýleki polis eşiginde däl, normal eşikli polisleri görüp bular aýlanyp ýygyna gaýtdylar. Şol bizim protestlarymyzy düýünden bäri polisler her aktivistde, her kiçik toparyň ýolbaşçylaryna jaň edip, şolary habardar edip, käbilerini çagyryp, maňa da jaň etdiler. Düşündürler, ine şol ýaly kanun bozular, şol ýaly biz tutup alyp gitmeli bol, bizim düşünýär, bizim bilýär. Şol Berdimuhammedowyň bir kanunçylyk edýänini, şu diktatordygyny, şol çağjy öldüreni, hemme zatlary bular düşündürdiler. Ol diýmek näme? O diýmek bizim esas maksadymız Türkiýede bizim türkmen vatandaşlarymyza ýani dokumenti ýok bolsa da başga göz bilen seretmek. Biz şolary eltdirdik. Biz şol informasiýany şolara eltdirdik. Biz protest gurnaw edeli, protest gurnawan edeli tapawul ýok. Inni şolar bilýär. Taksimdaky polisler inni hemme zady bildi, olar ýokardan buyruk aldylar. Bu ýerde belläp geçmeli, Türkmenistanyň konsulstosy bar edy. Şolaryň polislere jaň edip, telefon nomerlary berip, kim näme işleýär, kime jaň edip habardar etmeli. Gorkujuklaryna polisler bilen bile işläp, polisleriň işlerini etdiler. Polislere jaň etdirip, polisler hemme informasiýany berdiler. Ýokardan polislere de buyruk geldi. Bu diýmek, inni Türk döwletine İçeri İşler Ministerine ýokarda adamlar bilýär. Türkmen halky o ýönüne galyp başlady. Inni şolary saklap bolmaýar. Inni şolary näme bolsa da gowy söz bilen saklap, bular ýani ugyny gowmasaň bolmaz diýip inni düşünýärler. Şu pursat bilen biz inni diktatoryň, Türkiýanyň hökümetiniň öňüne ýüzüni açdyk. Bundan başga şol bizim bir kahraman oğlumuz vardı. Bir topar informasiya gitti. O Orta Asya'da men interview verdim. Mitiýif beripdir, yeni bir topar adam. Şol ýerden gitti, indi Ortaýada bardy. Ortaýatdan Türkiýe bardy. Türkiýeden Ýewropadan Amerika. Hemme ýere ýaýrar. Bütün dünýä biler şu rejimiň kimdigini. Bütün dünýä biler şu rejimiň halk üçin işlemýänini. Şonuň üçin ine şu ýaly akçylar geçirilmedi. Goşulun, gayrat edin. Gollan vatandaşlarımızı. İçindeki vatandaşlar türmenin içinde oturun ýaly. Inanın. Häzir Türkmenistan bir türme boldy. Berdimuhammedowyň türmesi. Ne çıkıp bolýar, ne girip bolýar, girecek bolsam 27 gün karantinda ýatmaly. Karantinam ýatyp sen hiç zat edemok, seni ýöne izolasiýa edýärler. Ýani İERT'nin naharını veriyor, günlük veriyor, akşamkini özüm var. Özüm çöz ýagdaýyny. Ona da bir ölmedi ýaly nahar berýärler boldy. Bu ne karantin taklap bilýär, ne adama hormat goýdurup bilýär, ýa hormat goýýar. Bu rejim diňe öldürüçi. Şonuň üçin gadyrly vatandaşlar, biziň tek protestlere ýaňy başladyk, köp bolar. Gayrat edin, goşulun, bileleşin. Gorkmaň. Her kim hemmeler üçin, hemmeler bir adam üçin. Ne şeýle dursak, biz öňe giderdik. Bolmasa başga bir adamlar diňläp, ýani ýok, intek etmeliler, eýle-beýle ýene 30 ýyl garaşmaly. Bu zatlary biz inni diňlemäliz. Biziň dogan garyndaşlarymyz o ýerde bize gaty bekleýärler. Biz durmalylar. Nämeçe biz azatlıkda, biz hereket etmeliyiz. O gurgurlar hereket etmeli ok. Onun daşından ne mümkinçilikler var, ne ýagdaýlar var. Şonda da şolary hereket etip, biz gayrat edip çykyň diýär, ýuwaş-ýuwaşdan olar gymyrlap başlap otýar. Indi biz bärde daşyndan hakyky gymyrlamasak bolmaýar.
Biz bütün dünyanın öňünde rejimin kimdigini görkezmeli. Bu näme bize berýär? Bu näme? Bütün dünyada eýýäm pretenziýa we sorag başlaýar türkmen hökümine. Raşid Merezov keypini ýygnaklara geçirip durnak. Hepde bir gezek paspolsalar bilen. Bizim çıkışlarımızda seyredip şoň esasyny görkezme berýär. Inni bu nedin, inni onu diýmän, inni beýdin. Ine Berdimuhammedow buyruk berdi, ýollary açmaly Martda diýip. Men şuňa çelli, şu kaçyl aýdyp gelýärdim, ýollary açma şuýul. Ine biziň güýçli çykyp et başlanmaly. Ine hemme informasiýa gidip hakyky ýagtylyk Türkmenistana gelip başlandan gorkup bir topar bikançyklar açylar. Şonuň gorkup inni ýanky ýollary açyň. Sebäbi ýollary ýapmak düýbünden adamzada garşy hereket. Şoň üçin muny genotsid diýip bir ýere akıtyp bolýar. Suud etip bolýar. Başga bu düşünýär. Häzirem görüp oturan bolsaňyz Berdimuhammedow, siziň adamzada garşy hereket edişiňizi aýdaýyn. Ýollary ýatyp dursaňyz, siz adamzada garşy hereket edýäňiz. Siz 2 milyondan gowrak adamlaryň hukuklaryny bozýaňyz. Ve şolary öz çağlaryny, öz enatasyny, öz oňlaryny görmäni mümkinçilik bereňiz. Siz pasportlary bermeseňiz adamlara, siz şolaryň mümkinçiliklerini kesýäňiz. Olam genosidiň bir görnüşi. Siz içinde serhetler yapıp dursaňyz, olam bir genosidiň bir görnüşi. Ine men size aýdýan, biz hemme ýazyp ýatandyrys. Verhovny komissar, ýanky senat, Europarlament, hemme ýerde maşin galyp başlady. Bir galan soň muny saklap bolmaz. Ine şoň üçin siz öňüni alyp yetişiň yetişmeseňiz maşin üstüňizde bar ya. Şoň üçin gadyrly watandaşlar, biz rejime seretmeýäli, biz öz hereketimiz, öz ýolumuz bilen gidelim. Men ýene bir bellek geçirip aldım. Şu Kemini diýen biri, ýanky iklimiň dosty, adamlar çykmasyn maýa çeldi, biz ultimatum berjek zat diýip. Şu meseleni men size düşündüreyim. Biz eger maýa çeldi çykmasa, maýdan soň ıssy düşýär. Sen nähili çykjak? Sen nähili Türkmenistanyň adamlar çykajak? Çykyp bolmaýar. Issy bolýar. Sentýabr gelýär, sentýabryň 30-ndan soň näme ýuwaş pullar başlar bulwara. Nähili adamlar uklatmanyň ýa-ni tejribeleri bar bularyň. Ramyň, Jadanyň, prezidentiň açyk onzuňlar adamlaryň agzyny ýumar, adamlar çöregmeni barmy? Durarlar. Şonuň üçin biziň etsaty hereket etdiljek wagtymyz maýa çeldi. Ulam öňünden kemine ýalyp turup, maýa çeldi çykmaň, biz ine ultimatum berjek. Maýa çeldi çykmasaň, maýda näme? Polisler ýok bolup gidýär Taksimde. Ya Türkmenistanyň polisler näme? Öz-özünden ýok bolup gidýär. Näme tapawdy bar? Hiç tapawdy ýok. Tapawdy bar, men size aýdaýyn. Maýa çeldi adamlary saklap, uklatyp saklasaň, maýdan soň galdyp bolmaýar. Ine şu tapawdy bar. İkinci ultimatum diýen nähili ultimatum? Maňa düşündürün. Ine biz ultimatum berdik. Düşünme boýunça. Biz hatlar taýýar edip 15 tane güýçli edara plus hemme prezidentler plus hemme pasportlar biz bir uly bir proýekt edip öňünden aýdyp şul şaka şu zady etmeseňiz biz göni işlep başlat diýip aýdyp öňünden ultimatum oýduk. Siz näme ultimatum? Raketa urutjak bolýaňyz. Näme bilýäňiz? Adam çykaryp bilýäňiz ok köçe. Adam çyksa dur diýäňiz. Öňünden özüňiz çykaňyz ok. Näme sen ultimatum berjek? Ýoluş kemine. Bu zat ultimatum bermek, ýanky boyun etdirmek, ýöne bir başaryp boljak zady aýtsaň gomka diýen. Şonuň üçin biz galmaly, biz kemine de seretmeliler, beýlekde. Kim galmalylar ise sormaly, näme esasynda. Eger de argument hakyky bolsa, onda mümkin galmalylar. Ýöne şu karşıly men bir argument tapamak özümçe. Näme biz galmalylar? Men tapamak. Türkmenistanda galjak bolup durup bize jaň edýärler. Aktivistiň ýanyna biz saklap durýar. Ölüme taýýar şonu. Saklap durýar. Ýok. Biz saklaýas ony. Ýöne biz maýaçyly saklamak. Biz gaty tiz wagtda galdyras olar. Ýöne intek adamlar taýýar bolmaly. Gapdalynaky. Ýa aktivistler çykanda beýlekler çykmaly. Ýene ol argument.
Bu ýolbaş keminen argumentini men görmedim. Şoň üçin ol men pikirimçe ular ýaly informasiýa göz ýetirip durmaly. Ine şu çykyşymda men size diýjek bolýan zadym, biz birleşmeli. Nämeden prezident bolupdy? Kaçanda biz birleşsek. Daşoz vilayeti, Lewap vilayeti, Mar vilayeti, Balkan, Ahal, 5 dogan ýaly birleşsek, prezident şu güni gidýär. Şondan bolýar. Şondan häzir Harturya baş agenti bolsa daşyna ýanky galdyrdy hemmetini. Bizim çağdymyzda da agentler hemme ýerde galdyrdy. Özüňiz gözüňiz we gulagyňyz we özüňiz seredin. Kim ýalyp barýar? Sebäbi siz gün-günden ýanky medeniyet tarapyndan kämilleşip, politik tarapyndan ösüp, özüňiz baha berip bilmeli. Erteki gün saýlarlar bar. Siz özüňize jogap bermeli. Siz özüňiz seredip, öz netijaňy analiz edip öwrenmeli şu zatlary. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar, her wagt goşulyň politika. Men näde dogry diýen, men tanqid edin. Ol näde dogry diýen, onu ýöne goşulyň, oturmaň. Şonuň üçin bagşlaň. Şonuň üçin ine şu meselede size haýyş oturmalar. Biz hereketde bolmaly, herekete girmeli. Protestler inni başlady. Protestler gider durur. Biz durdurmaz protestleri. Innik protestlere çelli, inniki duruşuğa çelli. Sağ olun.